Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Bilen maksady Eýrany ýöne bir howpsuz döwleti öwürmek däl, ýagny ýadro meselesinde ýa ideologiýa meselesinde ýok. Eýrany dargatmak bilen maksady. Gynantak da şol Eýrany gynantak da bilen maksady Eýrany dargatmak. Sebäp Eýrany dargatmak plany ol şu gün plan näl onda gün açyk aýdyp beren adamlar bar gün wataryň ýa-ni kysyan işleriniň arasynda. Ine mysal getireýin. Ine gün wataryň Ýewropaň iň tanymal täsirli partiýalarynyň biri Ähli Ýewropa Halk Partiýasy bir partiýa bar. Şoň maslahatçylarynyň biri Awstriýaly syýasatçy Günter Fehlinger diýär. 2023-nji ýylda şolar ýaly Eýrany parçalamak barada öz sahypasynda şolar ýaly karta ýerleşdirýär. Ine Eýrany parçalamagyň plany şu. Eýrany adamdan 1 2 3 4 5 6 7 bölegi 8 bölege bölmek barada şolar ýaly plany ýöňe sürýärdi. Ödem häzir şu Ýewropa parlamentine iň agdykly edýän partiýaň wekili şol. Şu partiýa häzir Ýewropa parlamentinde iň agdykly edýän. Şular ýaly bölege böljek bolmasa Eýranyň özi has köp vilayatlere bölünýär. Ol nämäni gödüňde tutýar? Şu taýda milli arlyklar diýilýän milli nemeler bar. Bolýa bir tarapdan Türkmeniň hem bähwidini aran ýaly Günorta Türkmenistan diýip bir awtonomiýa döretmeli, respublika döretmeli, partiýa diýip, partiýalar diýip merkezine goýmaly ýa. Bulujistan diýip döretmeli, Araplar öz nemelerini vilayetlerini döretmeli, aýratynlyk öz başlyklyk bermeli, ona ýene bir vilayetler Kürtlen kuwa, ne äderlen kuwa. Şunu ýaly vilayetleri döretmek, parçalamak barada ýörüte karta ýerleşdirýär. Ýönelige dörenok şonu ýaly kartalar, şonu ýaly täsirli syýasatçylar tarapyndan ýönelige öňe sürülenok. Ol şol Siýanyslem öz plany şol. Siýanyslem plany şol. Şonu amala aşyrjak bolýar bular. Häzir pikir etmeýän, gelen etdiň häkimiýet aýdarlyşy bolsa, rejim çalşyrlar täze adamlar ýerlerde Eýran döwlet hökmüne durur diýip. Bulan maksady döwlet hökmüne goýjak bolsa, ýan gaýdyşym ýaly Eýranyň häzirki rejimem uly egilişiklere gitdi. Ýöne bulan maksady döwlet hökmünde Eýran saklamak däl. Ýa aýdalyny Orsiýada gedek gelende. Näme üçin o Orsiýa her hili egilişiklere de gidip gördi, ýene şu Ukraina uruşundan ýöň. Emma bular näme etdi? Ýok, siziň egilişiňiz bizi gaklandyranok. Biz sizi döwlet hökmünde ýok açjak diýip plany bar bulan. Ukraina Orsiýa konflikti barada eden gepleşigimde de men görkezdim şonu. Şolaň planyny öňden düzülen 2019-njy ýylda düzülen plan bar. Ýa-ni Rand Corporation diýip bir korporasiýa bar, bunu watan Amerikada ýerleşýän. 357 sahypalyk ýörüte plan taýýarlap berýär Amerikan goranmak ministerligine. Orsiýada dargatjak bolsaň şunu ediň diýip. Şoň içinde Orsiýet bilen Ukrainany çakdyşdyrmak planım bar. 2019-njy ýylda düzülen planda. Şolam dur. Orsiýada çökermek, Orsiýada dargatmak üçin Ukrainanyň ulanmaly. Hatta başarsak Ukraina bilen Orsiýadyň arasynda uruş hereketini ýola goýmaly diýilen ýa-ni jümle bar. Gerek bolsa ýene görkezip biljek. Men şo gepleşigimde görkezdim ony. Şun ýene bir tutnamaty. Ýani bular näme diýe? Bulan maksady şu dünýä agalygyny ýola goýmak. Oňuňynda de şol planyň öňünde käbir döwletler päsgelçilik bolup dur. Hawa olar sen diktator döwlet diýip aýyplap bilersiň, olar sen ruhanlar, hawa fanatikler, sektantlar diýip aýyplap bilersiň. Ýöne olar öz başlyk süweren döwletler, ödüg tiýarly döwletler, seni baran etdiň oň üstüne bomba taşlama hakyň barmy? Hakyň ýok. Halkara kanunçylyk diýip bir zatda şo ýol berenok. Emma bular näme diýerler? Olar seň kanunçylygyňa da seredip duranok, seň gurumlygyňa da seredip, konwensiýalaryňa da seredip duranok, edenlerini diýip oturýar. Sebäbi şolaryň neçäre görüp biljek, hiç bir gurumadan almady, suwdan almady. Sebäbi şolaryň barysy şolaryň elinde. Şolaryň elinde diýmek bilen men ýene bir gedek aýdýan. Dünýä Siýanyşlarynyň elinde. Dünýä Siýanyşlarynyň elinde. Indi arada Orsiýet ýene barlak görýär da bolýar. Indi bular Ýewropalılar näme diýär? Ýewropaň Siýanyşlary näme diýär? Orsiýet bilen Ýewropaň arasynda uruş tuturmak planyny ýöňe serip berýärler. Anan marsaňyz käbiriňiz belki anan ýanam diýersiňiz. Hut Ýewropa bilen Orsiýety çaknyşdyrmak üçin häzir syýasat alınıp barly, häzir şäherä görülip ber. Bularň bakasy näme?
Ortaya täzir diye öz isleýän adyna ýetýär Ukrainada. Ondan ortaya diye Ýewropa çözmokçy diye. Birinjidena häzirki hereketi bilen häzirki öňe gidişligi bilen ortadan goşadyrnagy çenäki öňe gidişligi bilen hasap nemesini çykarýarlar da käbir bilermenler hasabını çykarýarlar. Ortaya edil häzirki hereketi bilen dowam edip otursa ortada 100 ýyl ýaly wagt gerek tutuş Ukrainany eýlemek üçin ýalar da. Ola bir tarapy, ikinji tarapy ortadan ýetdi çekip otýar. Ortaya tutuş Ukrainany batyp alyp biljekmi? O ýetgiler bilen. Ola birinjiden boljak zat däl, Ukrainany. Dol batyp almak boljak zat däl diýip hasaplanýar. Indi aýdaly Ukrainany batyp alaýanda da ortadan soň güýji boljakmy? Ol Ukrainany dikeltmek meselesi bar. Ony ortadan öz ykdysady kuwaty çatjakmy häzirki izolýasiýa bilen. Aýdaly bol şoňa da gurbu çatýa diýerler. Çatjakmyşyn diýerler. Ortadan näme etdi? Ortadan özüniň şo niýetiniň ýok, ýagny Günwa tarapy hüjüm etmek niýetiniň ýokdugyny görkezmek üçin arada Ýewropa Birleşigine teklip etdi. O arada da ortadan gorunmak ministrligi, daşary işler ministrligi otaň beýan etdi. Ýani bir orta tarapy näme hödürläpdir Ýewropa Birleşigine? Gelin alala şo gol çekelim. Birege hüjüm etmezlik barada alala şo gol çekelim. Ine men biz siziň öňüňizde borçlanjak. Geljekde size karşı Ýewropa karşı hiç ýyl hüjüm etjek däl. Biz şoňa borçlanjak. Gelin sizden borçlanyň. Sizden bize karşı hüjüm etmejekdiňizde borçlanyň. Ýewropa Birleşigi näme jogap beripdir? Ýewrosovet, Ýewropa Geňeşi? Ýok, biz olar ýala alala şo gol çekjek däl diýip ret edýärler. Ýanky teklibi. Bu nämen görkezýär? Diýmek Günwa taryň özi, ýani Ýewropanyň özi uruş etdiler. Bu näme netijelere getirip biler? Bu aýlygynç netijelere getirip biler. Bunun bilen maksady näme? Bilen maksady ortadan dargatmak, ýetmeli, ýetip etmeli, ortadan dargatmaly, Eýranam dargatmaly, Libanam dargatmaly, Belarusiýanam dargatmaly. Soňu bilen Demirel Koreýam dargatmaly. Näme üçin Saudy Arabistan dargatmaly onu? O diktator ýurtlar dargatjak bolsaň bolýar, deňeşdirip göräýin. Aýdalyny Belarusiýany alaryň. Belarusiýanyň içine baryp görüň. Soňmy Saudy Arabistana gidip görüň. Haýtynda erkinlik köp. Elbetde Belarusiýada erkinlik köp. Söz azatlygy köp. Dini erkinlik hem bar. Belli bir derejede siyasi erkinlik hem bar. Opozisiýa bar. Resmi ýagdaýda ýöne opozisiýanyň işi elbetde çäklendirilen. Indi Saudy Arabistana baryp deňeşdirip göräň, Saudy Arabistanda dini erkinlik barmy? Ya şo iň bolmanda Belarusiýadaky ýaly şo derejede söz azatlygy barmy? Pikir azatlygy barmy? Döwletçilik erkinligi barmy? Ýok. Onda näme üçin giýje günni Belarusiýanyň gurrun edilýär, bu wataryň habar terişdelerine. Emma näme üçin Saudy Arabistanyň gurrun edilen o giýje günni, ýagny Saudy Arabistanyň hristiýançylyga da ýol ýok, erkin meşgullanmagy. Ýaşaýlara ýol ýok. Ya dürli siyasi partiýalara ýol ýok, ya siz ardy ulagym bolsa siz azatlygyna ýol ýok o taýda. Onda näme üçin giýje günni Saudy Arabistanyň gurrun eden oklar şo taýda adam hukuklary kemsedilýär, siyasi erkinlikler kemsedilýär diýip ýok. Käbir bäriňem habar terişdelerine şon ýaly görkezme berilen. Tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň aňyny näme bilen ýuwmaly. Haýsy döwletleri biz ýok etjek bolsak, şo arada gurrun etdirmeli, şolary ganym düşman edip, adamlaryň ganym düşmanlary ýaly edip, ýa demokratiýanyň ganym düşmanlary ýaly edip görkezip şolary ýok etmeli. Beýleklerde diktatura baram bolsa, olar biziň diýenmi diýämi, biziň gulumyza hyzmatkarlarymyza öwrülmi, olaň gurrun etmeli. Hatda gerek bolsa, olara döwletem bermeli. Siriýany ellerine berdiler salahyny. Näme şo taýda şolary demokratiýa getirýärmi? Getirdimi? Elbetde ýok. Demek şolaň oýunjagyny öwrülen eýem, şu globalistlaň, şu sionistlaň eýem oýunjagyny öwrülen şo salahylar. Şonu görkezýär. Gerek bolsa saňa döwletem berýär, gerek bolsa saňa halifatam döretdirýär. Ýöne sen şolaň hyzmatyny edersiň, şolaň planyny amala aşyrarsyň. Ondan geljekde sen o salahyları ýanky halifaty kime garşy ulanarsyň, ulany bermeli.